Şagallan in goweryan TikToker. Ya menler. Maňa feretme be. Şagallan in goweryan TikToker. Bulam be, maňa da feretme. O şagala meňde ýa-ýa Yeni bir podkastka bereýin. Aha. Roma da däl. Bilmedingmi? Once malçy. Gülhaw. Aynen koyunlar. Oyunu kenden şagallar diňe soň ýanda bar ýa-da. Ha. Kuma golu. Öwrenji çapyk tuwarlary güýçlendirmek üçin iýdirmeli zat. Näme zat? Çapyk tuwarlar. Täze başlayanlar da esasy gow çapar ýaly näme zat bilen türklere beslemeli, näme zat bilen Iýdirmeli. O näme iýdirmeli? Ayollar agra imeller olur, yengilecek bolmalılar. Diyetisçi da imel oluyor. Ne mi yiyorlar? Çapatı. Çapatı. Çapak varlar. Men yedimden yeterler o. Çapatı. Çapak duvarda, Çapatı. Yani gülkünçler. Çapmadı. Sınım bilen gülecek bol geçen men bäri. Doglondan başlyk bolmaga ymtylýan gyýdyň ady. Doglondan başlyk bolmaga ymtylýan gyýdyň ady näme? Be. Doğulandan gün başlık bolası gelýär ka. O. Be. Doğulandan başlık bolma isle oğlanlar ava ýa-da. Gyýrlar bilmedim ay. Bilmedingmi? Ýok. Bossan. Bossan. Boss. Boss. Indi bana gülse olmalı ya. Güläýin mi? Güläýin. Gülkünçler. Eýerska var etmesen aýda. Ana güllük taýska molta güllük. Ýok, bulara gülýär ha. Ala iki tane taýska bir gülük edip alýar.